2 gün dowam eden forma Bütün Dünya Bankynyň, Ýewropanyň Täzelenşigi Ösüş Bankynyň, Aziýa Ösüş Bankynyň, Islam Ösüş Bankynyň, Germaniýa Federatiw Respublikasynyň Commerzbank, Deutsche Bank, şeýle hem KfW Apex Bank GmbH banklarynyň, Ýaponiýanyň Halkara Hyzmatdaşlyk Bankynyň, Saudi Arabistanyň The Islamic Corporation for the Insurance of Investment and Export Credit Korporasiýasynyň, Halkara Maliýe Korporasiýasynyň, Birleşen Arap Emirliklerining Abu Dhabi Ösüş Gaznatynyň, şeýle Mügdebarca daşary ýurtlaryň, şol sana Beýik Britaniýanyň, Ýaponiýanyň, Fransiýanyň, Günorta Koreýa Respublikasynyň, Italiýa Respublikasynyň, Hytaý Halk Respublikasynyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Birleşen Arap Emirliklerining, Singapuryň, Niderlandlar padşahlygynyň, Malaýziýanyň, Şweýçariýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Saudi Arabistanyň, Awstriýanyň, Türkiýe Respublikasynyň, Azerbaýjan Respublikasynyň, Kanadanyň ykdysadyýetyň durly urlary boýunça ýürütilýän kampaniýalarynyň wekilleriniň gatnaşmagy Türkmenistan tarapyndan guralan bu forma möhüm ähmiýet berilýänini eşgär etdi. Forumda Türkmenistanyň ykdysady ösüşleri we mümkinçilikleri barada söz açylyp, oňa gatnaşyjylara ýordamyň maýy goýum siýasatynyň aýratynlyklary, bulgunda ýokary gazanlanlar bilen, diýarymyzyň dörejilik we ösüş ýoly bilen anamly öňe gidişi bilen jekme-jek tanışmaga mümkinçilik döredildi. Forum işi bölümleri boyunca dowam edip, şonu Türkmenistanyň mali, bank we ätiýaşlandyryş ulgamlaryna gazanlanlar hemde hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri, newit gazy we wadarod energetika pudoklaryna täzirçilik we işgurlyk mümkinçilikleri, sirkulýar ykdysadyýet, şeýle hem himýa we energetika pudoklaryna täzirçilik we işgurlyk mümkinçilikleri bilen tanışdyryldy. Mälum bolýarly türkmen ykdysadyýetyniň esasy maksady otgoşukly görnüşli, ösün durmuş ogurly bazar ykdysadyýetini döretmekden, ösün döwlet ulgamly, netijeli hususiýetçilik we döwlet bazar düzümli, ilatyň ähli gatlaklaryna durmuş kepilliklerini öpçün edýän hemde hojalyk idaralarynyň ýokary netijeleri gazanmagy gönükdirýän täsirli makro ykdysady düzgünleşdirmek bolan ýygdarly we tapgyrlaýyn ýokary netijeli ulgamly kemale getirmekden ibaratdyr. Hem özgörtmelerin esasyna ýordun uzak möhletliğin ösüşünün durnuklulygyny üçin etmäge ukyply bolan ýokary bätleşikli milli ykdysadyýetin kemale getirilmegini gazanmak wezipesi sürge. Forumda Türkmen tarapynyň wekilleriniň çykyşlary milli söwda pudugynyň gazanan ösüşleri bilen tanışdyryp, pudugyň ösüşiniň içerki bazaryň, öňerçiligiň eksport mümkinçilikleriniň ýagdaýlaryna garamagy mümkinçilik berdi. Gatnaşyjy daşary ýurtlar söwda we hyzmatlar ulgamyny türkmen terekeçileriniň gazanan üstünlikleri bilen tanışdyryldy. Munyň özi gazanlan üstünlikleri hemde ýurdumyzda haritlaň öndürilişiniň möçürlerini giňeltmekde, hyzmatlar ulgamyny ösürmekde geljeki mümkinçilikleri görkezmäge gönükdirilenir. Belenelşiýaly hormatly prezidentimiziň amala aşyrgan durmuş ykdysady özgörtmeleri, halk hojalyk toplumynyň işlerine bazar gurallarynyň we ýerelgelerini ornaşdyrylmagy, ýordamyzyň ösmegine, onuň eksport kuwwatynyň artmagyna ýardam edýär. Bolsa içerki söwdanyň deňsiz taýsyz ösüşini de beýanly tapýar. Daşary ýurt maýetini çekmek meselesine uly ähmiýet berip, Türkmenistan şunna maýelere daşary ýurtlardan gelip gowşaýan goşmaça serişdelen akymy hökmüne garaman, eýsende ykdysadyýety öňde barça tehnologiýalar ornaşdyrmagyň hemde şol tehnologiýalary kämil derejede erkedýän milli hunermenler taýýarlamagyň guraly hökmüne garaýar. Şunun ýaly umumy ýagda ýokary ösüşli milli ykdysadyýetde üretmegiň möhüm gözbaşy bolup çykşaýdy. Abu Dhabi şäherinde geçirilen häzirki forumda da dünýäniň dürli ýurtlaryndan bolan işur toparlarynyň wekilleri geljegi uly bolan türkmen bazaryna özleriniň gatnaşmaklarynyň üstünlikli tejribesini paýlaşdylar. Taslamalaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilişiniň barşyny aralyp maslahatlaşdylar. Forumda maýy goýum taslamalaryny maliýeleşdirmegiň häzirki zaman usullarynyň biri hökmüne göni daşary ýurt maýy goýumlarynyň çykyş edýän barada çykyşlar dinlenildi. Bölümler boýunça maslahatlarda bolsa, logistika, dokma, önümçilik we guruluş pudoklaryny hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri, oba we suw hojalygyny metan zaňandylaryny azaltmakda ýetilen sepetler hemde mümkinçilikler baradaky çykyşlara giň orun berildi. Çykyşlarda daşary ýurtly hyzmatdaşlar tarapyndan milli ykdysadyýetiň durly pudoklaryny, şol sany uly aratnaşyk pudogyny, newit gaz, himýa we elektroenergetika ulgamlaryny, guruluşyk we guruluşyk materiallary senagaty pudogyny, maliýe bank ulgamyny, oba senagat toplumyny, dokma senagatyny, saglyk ureşde we derman senagatyny, abada milli siýasatçylyk zolugynyň tatlamasyny goşmak bilen siýasatçylyk pudogyny we beýleki gurulurda daşary ýurtly maýedarlaryň netijeli işlemegi üçin hem meşertler döredilen Türkmenistan bilen netijeli özara gatnaşyklar giňeltmäge ýokary gyzyklanmalar beýan edildi.
Türkmen tarapynyň wekilleriniň belleşleri ýaly hemme gyzyklanma bildirgen hyzmatdaşlar üçin Türkmenistanyň halkara derejesinde özara wekillik gatnaşyklary ösdürmegiň esasy netijeli gepleşiklerden hemde özara hereket etmegiň netijeli ýollaryny bilelikde gözlemekden ibaretdir. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň dünýä hojalyk gatnaşyklary ulgamyna hassa üstünlikli ýakynlaşmagyny öpçün etmäge gönükdirilen Türkmenistana söwda maýy goýumgy işgörlük mümkinçilikleri adly forumynyň geçirilmeginiň aýratyn ähmiýetini atarly. Foruma gatnaşyjylar dünýäniň işgör jemgyýetçiliginiň wekilleriniň Türkmenistana aýratyn gyzyklanmalaryny nowatdaky we görkeden häzirki çäreleň işgör hyzmatdaşlygyň uly mümkinçiligini netijeli durmuşa geçirmegiň ýoluna ýene de bir möhüm ädimi uruljakdygyny, forumda gazandan ýalaşyklan bolsa, ýurdumyzyň ykdysadyetiniň durnukly ösüşine nowatdaky goşandy uruljakdygyny anammelerdiler. Ähmiýetli çären gurulmagyna we geçirilmegine döredilen hemme mümkinçilikler we şertler üçin Birleşen Arap Emirlikläriniň hemde Türkmenistanyň prezidentlerine we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hoşallyk bildirildi. Forumyň çäklerine Türkmenistanyň döwlet özüminiň we hususy ulgamy wekilleriniň, halkara maliýe we qarz idaralarynyň, daşary ýurt kompaniýalaryň wekilleri bilen bir neçe duşuklary geçirildi. Olarda degişli ugurlar boýunça alınıp barlayan işleň häzirki ýagdaýlaryny garaldy. Özara wekillik gatnaşyklary ösdürmegiň ileride tutulýan ugurlary aralyp maslahatlaşyldy. Gahrman Arkadagymyzyň ýolu goýun asyrly başlangyçlaryny häzirki döwürde Arkadagly Gahrman serdarymyzyň üstünlikli dowam etmegi netijesinde alınıp barlayan milli ykdysadyetimizi senagatlaşdyrmak, gaýtadan işleýän puwdugy berkitmek, ýokary tehnologiýaly senagat önümçilikliň gurulşyklary boýunça ýeri maýy goýum taslamalaryny amala aşyrmak siýasety söwda ykdysady hyzmatdaşlygy giň ugurlar boýunça ösdürmek üçin oňy şertleri öpçün edýär. Forumyň çäklerine gazanlan alalaşyklar hyzmatdaşlygy ösdürmäge täze mümkinçilikler açar. Gatnaşyklaryň dürli ugurlarda ösdürilmegi belen sepetleri ýelemäge ýardam eder. Türkmenistanyň hemde dünýäniň köp sanly ýurtlarynyň döwlet we hususy düzümden wekilleriniň awraýly halkara maliýe we qarz idaralary guramalarynyň hemde iri daşary ýurt kompaniýalarynyň ýol başlarynyň we hunermenleriniň gatnaşmaklaryna Türkmenistana söwda maýy goýumgy işgörlük mümkinçilikleri adly halkara forumyň geçirilmegi ýurdumyzyň hunermenleri bilen bilelikde daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň özara tejribe alşmagyna giň gerimli hyzmatdaşlygy mundan beýle has ösdürmekde hemde özara bähwetli taslamalara aral maslahatlaşmakda uly ähmiýete eýe boldy.